Yordamynyň Lewap welaýatyna da bu möhüm çäre münasibetli welaýat häkimligine maslahat geçirli. Bu işte Gahrman arkadamynyň we arkadaly Gahrman sirdarymyň taýsir tagalalaryny ýurdumda getirýän Kämil oba hojalyk senekalaryň, hususan däni ýygnaýjy kombaýnlaryň güýjünden ýerlikli peýdarlyk barada döwletli maslahat edilip, bu wagtda daýhanlarymyzda ýerden bol hasalanmakda ödülýän giň şertler üçin hormat prezidentimide we Gahrman arkadamyda hoşarlyk sözler aýdyldy. Yeri gelene belläkeşdek welaýatda gallaçylyk bilen baglanyşly hünärmenleri taýýarlamakda Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetiniň Türkmenawat Agro-Senat ortak naraqa mekdebiniň hem munasip goşandy bar. Bayramçylyk ruhyna mesela nazaýyp günne gallaçy kärinçileriň, mehanizatorlaryň, iltiýligli ýaşullaryň gatnaşmaklaryna, welaýatyň taryhy we ülkany öwrenş muzeýine goralan gelirenç aýratyn mali mazmuna eýe boldy. Soňra 2020-nji ýylyň bugdaý oragna bagdalyga berilmegi münasibetli gurulýan dawratnaşlar welaýatyň çärji ötüräniň Watan Daýhan Birleşigine ýaşullaryň owa hojalygyna degişli hünärmenleriň, ussat kärinçi bawa daýhanlaryň gatnaşmaklaryna 2020-nji ýylyň bugdaý oragna dawraly ýagdaýda bagdalyga berildi. Edid Allah'ım berkarar döwletiň täze iýem galkynçy döwrüniň halkara parahatçylyk ynanşmak ýylynyň sähetli gününe Daýhanyň halal zähmetine belen sarpa hormat goýan hormatly prezidentimiz arkadagy Gahrman Hazy serdarymyzyň gally oragyna beren ak patasynyň ruhlanýan Lewap welaýatymyzyň zähmetseýär halal zähmetiniň nurundan döwlet tapýan edermen gallaçy daýhanlarymyzyň hem de ilsiýligli ýaşullarymyzyň arsal berekede betsenen bu bereketli toprakda gally oragyna bismillah bilen başlanady welaýatymyzda uly ruhy bilen döwletli ise badalyga bermekligi gutly mübarek bolsun. Eziz Allah'ım arşyň rahmeti ýeriň mährisingen sahabatly türkmen topragymyzda zähmetseýär daýhanlarymyzyň tutan ýerli zähmetiniň netijesinde kemale gelen altynmas ak buğdoýmyzyň çäjiniň bereketi bol merdana daýhanlarymyzyň watan öňüne galla borçnamalaryny arty bilen ýerine ýetirip maksat edilen ul üstünlikleri abry bilen arzyly sepkitleri barmaklygy beýik bir waryň özi ähli baba daýhanlarymyza meser etsin. Goý hemise mähriwan halkymyzyň ýagty geljeginiň hatyratyna Gahrman Hazy arkadagymyzyň hem de arkadagy Gahrman Hazy serdarymyzyň belent başlar aman bolup, iýlurt bähwetli döwlet ähmet alyp barýan tutumly işler hemise arawaz alyp, iýlimiz asuda, ýurdumyz parahat bolup, ýyllarymyz hasylly, topraklarymyz bereketli hem de arsally döwletli bolsun. Amin ya rabbil alamin. Allah akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Çäjiginde bereket, Gahrman Hazy arkadagymyz. Çäjiginde bereket, arkadaly Gahrman Hazy serdarymyz. Çäjiginde bereket, edermen gallaçy baba daýhanlar. Yeri gelene belläkeşdek halkara parahatçylyk gonaşmak ýerine ýurdumyna Günnäger welaýatyna 130 000 hektar ýer ekilen buğdaýdan 310 000 tonna hasıl almakly gözden tutulýar. Ýylyň ýylna başaýaly Lewaply gallaçylar şo hojalyk ýylynda da adaklyk dänanyň bol hemde bereketli hasyny kemale getirdiler. Bereketli galla meýdany we gadymy Lewabyň ussat gallaçylarynyň bol hasyl ugruna ýene topraga siňdiren ihlasynyň gaýratly zähmetiniň rehneligem datly miwes bolup gözleňde okunurýar. Bereketli meýdanlary sinanynda Günnäger sebetiň zähmetler baba daýhanlarynyň gysga döwürde abry bilen ardyly sepede ýetjekdiklerine bolan ynam berkeýär. Lewap welaýat polisiýa müdürlüğiniň ýanyň howpsuzlygy we ýol gödägçiligi bölümleriniň möhümde ýangyn we ýol hereketi boýunça howpsuzlygy üpşin etmek boýunça geçiren wagyn ýetigat şäherler hem bugdaý oranaklaşan mehanizatorlary, awtolog sürüjleri içgin gydaklanardy. Medeniyet we sungat işgärleriniň hormat prezidentimiň beýik tutumlaryny keramatly ene topramady, bereketli bugdaý hasyny daýhan zähmetini wagt edýän şowkuny çykyşlary, ýyňgylaryň ümmede ýapdyşlary Seýtnazar Seýdadyr näki döwlet sada drama teatrynyn sahna ustatlaryny taýýarlan edebi sada kompozisiýasy, bagşlar toparlanyň aýdan şyrna wal aýdymlar bilen utgoşmagy kalplarda aýratyn buýsunç duýgularyny döretdi. Bugdaý oranyň ýeşilme münasibetli gonulan sergiler dawratnaşlarda uly gyzyklanma döredip özüne çekici bilen tapatlany.
gök meýwe ady önümleriniň amaly haşam we el işleriniň şeýlede daýhansylykda ulanýan dörli zähmet gurallarynyň serisi, dergärleriň saat we agaz ustalarynyň iş başyndaky pursatlary, toý gazanlarynyň atarlyp, dörli tagalmaryň taýýarlanmagy, toý gününe geçirilen çekilişli sport ýarışlary dawaranyň täsirini atyrdy. Oğudun muşunu mağlarlarından zähmetine, sevitin TV gorakhanalarına anyp balyan işleri şöhlenenlerden ajaýyp görnüşler toý ruhuna beslenen buňky şäherleriň täsirini atyrdy. Olayda Günnäger vilayaty esasy owu hojuluk ekinleri bolan buğdoýyň hem gowaçany ýaprakdan nimetlendirmäge hem de kesellere we ziýan keşlere garşy görüş şäherlerine ulanmagy niyetlenen ýürüýte owu hojuluk guralaryň gelip gowuşmagam aýdanlara aýdyn gübäge çýar. Bereketli gallanyň ilkinji tonulary peýda boldy. Galla şekerlenişleriň ilkinjileriň hatarına buğdoý hasyny watan harmana taşyrmaklary göwünleri hasa galkynlardy. Sonra oşgorsak ak buğdoýdan ýükün tutan bedemen awtoologlar galla howly dışgarmanhanalarına tarap ýola düşdiler. Awtoolog kerweni toý tutumlary bilen bedelen Türkmenawat galla önümleri kärhanasyna geldi. Bu ýerde üstü bol hasyrly awtoolog kerweni Bagtyar raýatlary tarapyndan dawaryl garşalandy. Sonra dawaratnyjlaryň şowkuny el çarpışmaları bilen galla uraw möhseminiň öň başçylary bolan Ustat galla şekerlenişçiler ilkinji buğdoý hasyny tapşyrdylar. Sonra dawara bayramçylyk ruhuna beslenen çykyşlardan dowam etdirilip, welaýatyň medeniýet we sungat işgärläriniň ýurdumyň esasy baýlyklarynyň biri bolan ak buğdoý ata-babalarymyzdan nesilme nesil gelýän daýhançylyk däp desturlar baradaky belet obaly aýdymlary joşguny tanşyklaryny goşdy. Bu ýerde ýanglanan aýdymlarda berhara döwletiň täze ýamynyň garkyny döwri, Bagtyar durmuşymyz Türkmen owasy, ihlasly daýhan zähmeti ullanmak bedildi. Dawaratnyjlar öz çykyşlaryna bu ýere ýanglananlary buğdoý oragyna üstünlikli girişilmegini gutladylar. Ustat baba daýhanlarymyň tutan ýere zähmeti bilen kemaly getirilen aýkynlaryň täze hasynyň önümçiligi we ýörülmegi bu ýsonlarjy pursatlaryň birine urildi. Buğdoý hasy ýygnanan bereketli meýdanlar destine samanan arasylanyp, sırm işleri giýje günýüzüň dowamyny üstünlikli anyk barlýar. Harmanyňda bereket. Lewap vilayatynyň Gallasy baba daýhanlary